Bizde çağalypdan bir ýöneköý formula öwredilýär. Näçe akylly bolsaň we näçe ahlak bilen işleýän bolsaň, üstünlük gazanarsyň. Ýöne eger bu formula hakykatdan işleýän bolsa, onda dünýäniň iň baý adamy Elon Musk däl-de 300 işleýän çağaly üçin gize güni dähmet çekýän ene bolardy. Iň meşhur aýdymçy TikTok arkaly tötänen tanalýan ýaşagran däl-de, 10 ýaşyl köçede aýdyp beren zihini bagşy bolardy. Ýöne hakykat beýle däl. Zihin we tagalla möhümdir. Ýöne olar deňlemäniň diňe bir bölegi. Kähalatlar bolsa esas bölegi de däl. Ýazyjy Malcolm Gladwell Genler we Outsiderlar adly kitabyna üstünlük gazanan adamlaryň durmuşy bilen gyzyklanýar. Netijede ol başga bir formulany teklip edýär. Üstünlük ugry kämilleşdirmek üçin 10 000 sagat türgünleşmek gerek. Üstünlük deňdir. Taýynlyk, ýerlikli pursat, uruşow, medeniýet, tötänlik. Zihin we tagalla diňe başlangyç. Ýöne ýaşaýan döwrüň, uruşowyň we mümkinçilikleri bilen dogry saglaşmasa, hatda iň akylly adam hem öňe geçip bilmer. Tersine ortaça zihinli ýöneköý ukuyply biri dogry wagtda dogry ýerde bolsa üstünlük gazanyp biler. Şeýlelikde diňe zihinli bol, dähmetjek diýmek sylsyny hakykaty ýönekeýleşdirmekdir. Üstünlüğiň arkasyna giň we çuňur faktorlaryň ulgamy bar. Taryh, urşow, mümkinçilik, käwagt bolsa diňe amatly pursat. Mysal üçin Ayolo Homay den bu aýdym istindiňe mene munanýaryn. Homay Ayolo, onuň melodiýasy ýürekde galýar, o wagty aýratyn. Emma bu aýdym döreden adam meşhur prodüser däl. Bu täze neslin sesi, täze taslama, etnik stil, ýöne iň möhüm faktor TikTok we YouTube. Aýdym dogry wagtda peýda boldy. Dinleýijiler bir meňdeş pop aýdymlardan ýagdady, täzelik gözleýärdiler. Ol aýdym dinleýän adam diňe saz eşitmedi. Ol özüniň taryhyny, medeniýetini duydy. Aýdym milletçilik tolkunyna gawat geldi. Adamlarda köklerine buýsanmak duýgusy öredi. Melodiýa ýeterlik derejede ütgeşikdi. Şonuň üçin tapawutlandy. Şol bir wagtda häzirki zamana laýykdy. Şonuň üçin kabul edildi. Ol diňe şowluk gazanmak, ol taýýar bolan üçin üstünlük gazandy. Tolkun gelende ol onuň üstüne diňe durmagy başardy. Emma pikirler näçe zihinli aýdymçy bar, näçe ajaýyp aýdym ýadylýar, näçe o wagt hiç açan gulaga ýetmän gize düşýän ýaly ýitip gidýär. Zihin we tagalla elbetde gerek. Ýöne köpnäç dogry wagtda, dogry ýerde bolmak has möhüm bolýar. Bu hem diňe tötäňlikmi? Ýok. Käwagt bu taýýarlygyň netijesi. Täze şowluk köpnäç diňe bir wagt däl, ýetem ýülderçe sagatlyk türgünleşiň netijesi. Häzirki döwürde bir videodan soň dün hiç kim tanımayan adam ertesi gün ähli ýerde peýda bolýar. TikTok muny mümkin edýän platforma. Masallar kän olaryň biri Habi. Senegaldan gelen ýöneköý bir ýigit. Ses ýok, effekt ýok, ýöne ýüz mimikaty bilen dünýäni haýran galdyrdy. Netijede 160 milyonlyň gowrak abonaçy. TikTokda dünýäniň iň meşhur adamlarynyň biri. Näme üçin? Dogry wagtda peýda boldy. Pandemiýa döwründe adamlaryň öýde wagty. Boş nişana ýeledi. Ses ýok, diňe ýüz mimikaty, diliň tapawuty ýok, ähladym düşünýär. Algoritm tolkunyny tutdy. Videolar emotsionaldy, ýeňil gülkünçdi. TikTok onu öňe çykardy. Üstüne özüniň üstüne gazanýandyr hem başda bilen okdy. Ol diňe her gün videolar goýdy. Başga bir mysal Bella Poarch bir videoda meşhurlyk gazandy. Videonu gören adamlar onuň ýüzündäki herekete haýran galdy. Netijede Warner Records bilen şertnama, indol professional aýdymçy. Bu näme üçin mümkin boldy? Çünki olaryň ikisiniň bir meňdeş tarapy bar. Teknik taýdan ustat däller. Ýyllar boýy taýynlyk görmediler. Dogry wagtda, dogry ýerde boldylar. Algoritm tolkunyna düşdiler. Bu sosial mediýanyň täze hakykaty. Algoritm seniň näçe tagalla edýändiň bilen gyzyklanmaýar. Ol diňe şular bilen gyzyklanýar. Bu videony adamlar görýärmi? Görse soňraçan saklanýarmy? Like, tesvir paýlaşma barmy? Sen beýik ideýa bilen çykyp bilersiň. Ýöne eger video ilkinji 3 sekundda üns çekmese, ol algoritmda ýetýär. Sen ýöne kazat goýup bilersiň. Ýöne ol dogry pursatda düşdi, trend bolup bilýär. Bill Gates'i mämi tanaýar. Dünýäniň iň baý adamlarynyň biri, Microsoft'un esaslandyrjysy. Genimi? Elbetde. Ýöne gurun diňe zihin hakda däl. Gel wakalaryň kontekstine teredilin. Malcolm Gladwell öz kitabyna bir gyzykly zat görkezýär. IT dünýäsiniň döreden meşhur adamlaryň köpüsi şol bir ýyllarda dünýäge inipdir. Mesal üçin Bill Gates 1955-nji ýylda, Steve Jobs 1955-nji ýylda, Eric Schmidt 1955-nji ýyl, Paul Allen 1953-nji ýyl, Bill Joy 1954-nji ýyl. Olaryň hemmesi 1980-nji ýyllaryň başlarynda 20 ýaşyndadyr. Hut kompýuterlaryň jemgyýete girip başlan wagty. Bu näme üçin möhüm? Sebäbi olar ýeterlik derejede ýaşdy. Täze tehnologiýany çalt özleşdirmäge we töwekkelçilik edip kampaniýa döretmäge. Bill Gates alalyň, ol 8-nji synpda kompýuter bilen tanışdy. 1968-nji ýylda bu döwürde dünýäniň 99% kompýuter görenem däldi. Onuň mektebi ýerli kampaniýa bilen şertnama baglaşdy. Şol şertnama arkaly Bill
terminalda sagatla program ýerleme tejribesini toplady. Beýle mümkinçilik onuň ýaşdaşlaryna ýokdy. 20 ýaşynda ol eýa müňlerçe sagatlyk tejribe eýe bolupdy. Bu zatlar onuň dekini peteldiýärmi? Ýok. Beýhindiňe bir bölegi, galan bölegi gurşaw, mümkinçilik we dogry wagt. Oga mümkinçilik öredildi. Ol bolsa taýýar boldy. Şonuň üçin peýdalandy. Üstünlük diňe bir adamdan däl, zamana, gurşaw we ýagdaýlar bilen baglanşykly. Şonuň üçin biriniň üstünlük kazanandygyny görseň, diňe ol zekinliken diýme, soraw ber. Ol haýsy döwürde ýaşapdyr, haýsy gurşawda ulalypdyr, haýsy mümkinçiliklere eýe bolupdyr. Zekin wajyp ýöne dogry wagt we dogry gurşaw köplenç has güýçli faktor bolýar.